Yo mayo. Hapa dolu minnetten. Sözler katı grup aydılan. Koçun bulaydım kime değişli. Salam emmağınızı bugün koçun menin belan sapı diyen aydımdan reaksiya vereyaz. Karaça 26. iyulda koyuluptur. 2347 prosmotorlan devam ediyor. Sözleri koçun bilen bilyanımın sözleri bilelikte. Halipası bilyanım. Hani nemeler hodurlaptır bugün bize. Göreylin. Koçun neme hodurlayan bugün bize. Adımın aydam gen belan sapı. Yo mayo. Hapa dolu minnetten. Sözler katı grup aydılan. Koçun bulaydım kime değişli. Yani bilen mi şulaydım şu söz katı kovuca yerleşiptir. Dozusu oyun soňum diýipdir welin. Yani käbir adamlar şu günäligini bilse de şol işleri etýär. Aýnansak da olar aýdym bilen düzeltip bolmaz koçun. Gatnaşyp bolýandyr belli bir eýesi ýok. Beh, интересно. Во, şuna hakykatdan hem diýdiň ay. Koçun. Realno. Bu wagtlar realno eňe sabaň bitirmeýän işi ýok. Realno. Bir pul, biram şol. Realno zat dogry belledin. Aydym wapşy pikir etişimden hem gowy bilýärmi? Koçun işleňde üstünlük 10 men iň halan setirlerim bu wagt eňe sapaň bitirmeýän iş ýok. Realny dogry bellek geçdiň. İş şu dozusy we gaýnap ýuňsam günäliň dökülmeýän ana şo sözlerini, şo setirlerini wapşy haladym. Üstünlük işleňde koçun. Endi kaýdym näme bolsun kommentariýada bellek geçiň. Özüňize gowja serediň. Bye bye.